Şenbe güni 14 aprelde Türkmenistanda ýol helakçyligi zerarly adından 17 adam wepat boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä ýol hadisesi 14 aprelde yerli wagt bilen öýlen sagat 5 töwereginde Çüli Jülgötüniň golayynda bolupdyr. Bu meşhur din çalyş zoology paýtaxt Aşgabatdan 20 kilometr uzaklykda yerleşýär. Yerli çeşmeleriň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä pidalaryň sany 17 adama ýetipdir. Yaralananlar barada täkek maglumat bolmady. Ýol gözükçülük polisiýasynyň işgärleri awariýanyň esasy sebäplerini awtobusyň çakdan aşy ýüklenen bolmagynda we howa şertleriniň yaramazlygynda görýärler. Şenbe güni bu ýerde ýagşy ýagypdyr. Gara ýoluň taýgançak bolmagy sebäpli içi ýolagçylardan hyryndyky awtobusyň sürüjüsi ulaga erkedip bilmän ýoluny ýitiripdir. Netijede awtobus agdarylyp ýoluň gyrasyndaky çukura gaçypdyr. Ýol helakçylygyna uçuran awtobus Hyundai kysymly ulag bolup, onuň içindäki ýolagçylaryň sanyny entek anyklap bolmady. Şahitleriň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä helak bolanlaryň ençemesi keselhana eltilipdir. Çüli Jülgöt Aşgabatyň Arçabil etrawyna degişli bu etrapda ýaşaýyş nokatlary ýok. Yerli ilat 2000-nji ýyllaryň başyndan bäri bu ýerden göçürilipdi. Ýaşaýyş çağlaryň ýerine bu ýerde uly jemgyýetçilik toplumlary guruldy. Çüli zoologunda pudaklara degişli din çalyş merkezleri we çağalaryň din çalyş öýleri ýerleşýär. Häzirki wagtda çüle esasan dürli pudaklaryň işgärleriniň şeýlede köp bolmadyk syýahatçy we alpinist toporlaryň gatnaýanlygyny yerli habarçylar gurrun berýärler. Türkmenistanyň häkimetleri we habar beriş serişdeleri adatda aksiýaly bu ýol helakçyligi we köp sanly adam pedalary barada habar bermediler. Ýol helakçylygynyň bolan ýeri ençeme wagtlap ýapyk saklanypdy.